Salam hormatly vatandaşlar, salam yurttaşlar, salam Halmuradaga. Abdurrahman hoş geldiňiz. Biz siziň bilen şu bir harby temany ortaga alyp şu hakda öz pikirlerimizi aýdaly diýip şu ýere ýygnançdyk. Halmuradaga çağırmamyzyň sebäbi Halmuradaga harby taýdan tejribesi bolan soň şu ýere çağıryp şoň öz pikirlerini alaly diýdik-de. Hormatly vatandaşlar, şu ýerde bir näçe soraglar bar. Birinji soragymyz, şu gün Türkmen Jumhuriýetinde biziň harby taýdan kuwatlylygymyz. İkinji soragymyz, näme sebäpden türkmeniň mert hem gahryman erkekleri, ýagny eskerlige ýarayan watan gowragçylarymyz dogry düzgün bir derejede ulanylmaýar? Üçüncü soragymyz bolsa, näme üçin watan gowragçylarymyz harby taýdan tälim we bilim almak üçin ähli mümkinçilikleri ýok? Dördüncü soragymyz, harbylaryň maddi we sosial taýdan zoraglygy. Beşinji soragymyz bolsa, şu gün harby tehnikalarymyzyň şu ýardaýy we ösen ýurtlaryň harby kuwatlylygy. Halmurada şu ýerde şu soraglar boýunça bir pikirlerimizi ortaga atsak diýip şu ýygnançdyk siziň bilen. Sağ ol. Aýjahan kardeşim, bir ilk başdan hamd bilen salamlaşaýyn ýurtdaşlar, salam hemmäňize. Aýjahan saňa salam. Salam, hoş geldiňiz. Sağ ol, hoş gördük. Sen soraglaryň ýeke-ýekeden ber, sen ýeme 5-nji aýdyp gutarýan soragy 1-nji ýa-da çykdy. Ýa-da depter bolmadyň men ýazyp bilmedim. Ýeke-ýekeden ber soraglaryň men jogap beren höwes bilen başardygymdy. Onda şuňky gün Türkmen Jumhuriýetimizde biziň harby taýdan kuwatlygymyz. Şu birinji sorag. Şu meseleni biraz öz pikirlerimizi aýtsak, siz hem Halmuradaga geňişligiň gurrun berseňiz, özüňiz harby taýdan siziň tejribeňizden baý diýip düşünýäsiz. Şoň üçin sizi şu mesele ortaga etdik. Başdyna Halmurada birinji soragymyz şu. Öz pikirini aýtjakmy sen, men üstünde olurym ýa men pikirimi diňläp soňra üstünde olurjak. Halmuradaga men kän harby taýdan nime kän bir düşünjem ýok diýip bilerim. Sebäbi biz orta mektepde tek harby 9-njy synpda okuyan wagtymyzda bir harby sapak berilýärdi. 80-85-nji ýyllarda. Şu döwre gawat geldi-de men orta bilim almagymyň döwri. Emma onda da geňişliginde şoň üçin biziň düşünjämiz gaty pes geler sizinkiden. Esas siziň pikiriňizi alaly diýip biz şu ýere ýygnançdyk. Başdyna. Balar sağ bolun. Şu birinji soragymyz, eger men dogry düşünen bolsam, şu gün Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň ýagdaýy ýa bir orny ýa ýeri ýa meşhur bardygy diýeşeýlemi? Demek, ýa-da dünýäde ýöreýte gulluklar bar, ýa monitor edip durlar da şu situasiýa haýsy döwletiň goşuny näçinji ornunadyr. Meselem, şu 5 döwlet taýýar, iň güýçli döwletleriň goşuny ýa Amerika, Hytaý, soň ýene içine mene Orsiýada malýalar käýärdi. Ýöne men üçin iň öňbäsi ähilinde. Gözümüze yakınlısı Türkiye devletine şu 5 tane güçlü harbi devletin hatarına yeri. Türkmenistan näçinji derecede diýsek bilema insan hukukları boýunça en iyiden birinji in harbi uruluşy boýunça da eger bularyň ýa harbi ministriniň okan okuwyny göz öňüne tutsak, şu meselede de aşağıdan 3-nji ýa 5-nji bolup biler, ýa ondan ýokarda däl. Sebäp bilen şu parada ýyl kay taýýarlayan ol alaja mulaja goşuny bar. Aýaklaryny tarpylatyp paraddan geçen. Olar bilen düşman saklatmaýar. Olar düşmany gören ýaragyny taşlap gaçyp gitjek piýadalar. Olar şu muştura diýilýär harby dille. Şol emani harby maska öwredip durar, aýaklaryny nädip urmaly, nädip çepe sağa sowulmaly, ýaragy nädip götermeli. Ene şol bol paraddan geçdi gutardy. Onuň bar ýyl kay öwrenýän şu tälim şol. Emma okatyp nişan urup duran erkekler hiç açany görkezden däldiler, görkezmezler
Türkmenistan'ın eserlerine okyara ınanılana Niyazın döwründen bäri. Näme üçin? Ola gorkýaly. Halkyň oğulla eserleri. Ol öýünden düýnelen çagy, öýündäki enatasyny gören horlugyny görüp, ol ýaragyny şu ýanky horluk görkezýärlere tarap ögürme gaty mümkin. Şonuň üçin bulan elinden har bulan elinden ýaragalyny grazdan adamlaryň elinden hemme ýanky awt pöňler alynandy. Şu mahal bol Türkmenistan'ın çölünün içinde yaşap gelen tavşan bol. Buları atyan enne avcı tüpengem yok, avcam yok. Ellerinden hem mi daha dalan? Enne harba gedek gelene bir harbi neymişin bizde bolmalı ya bar ya hayzi bir devlette bar ya bolmalısı. Olsa devletin şirketlerinin avadançılığını, midemizliğini berk koruyan koşun. Şu harbalar esasen şirket koşunu. Ondan yurdun içindeki beyleki bölümlerim şu şirket koşundan düşman ağıp şirketten bärik içine girenle ene şonu korunmak için kullanılacak yani raketli koşulları var, artilleriya koşulları var, tank koşulları var, aviasiya var, garatken. Yani esası urguyunu ilkinci boynuna ya üstüne alacak ya alyan koşun olur ne Türkmenistan'ın şirket koşunu oldu. Şu sonky 35 ýylda Türkmenistanyň şerhet goşunyny biler, o ýanky baýlaryň ýa komandirlaryň malyny bakyp beren çopanlary ýa çoluklary urdular. Jam ýa şerhetde neýlek beýlek geçen 2 tany, 3 tany ýa toplusy şerhetiň bärsine geçen aňyrky ilerki türkmenlerimize ene şolun depesine taýak döwýän o ömür haýbata tutduran egni pawarly bolmasa ol goşun boldugy däl. Bularda hiç ýyl kommunikasiýa ýok. Bularda hiç ýyl sorag ýok, enne ýok. Şonuň üçin owan tarapyndan çalışýan ýanky provokatorlar var ya aýdaly dinçilermi dinsizlermi onçadan aýdyp biljekler ýöne bar bolup şular ondan olar gelip şol türkmenleri Türkmenýanyň şol türkmen şerhetçilerini urup ýenjip atyp öldürip gidenlere atykän. Yani şulara men yeke yerde Türkmenistan hökümetinin Niyaz'dan başlap şu neçeli şu edilýän jenayetler için Türkmen şerhetçilerinin karşısına edilýän jenayetler için yeke yerde resmi şulara günah bildirip ya şulardan talap eden ýerinden görmedim. Hemme çıktadı bastır, yüstürdü, gömýärler, aňyrkalarym bilýär, bularyň diňe yaranjanlyk edip ýaşajak. Şonuň üçin şu Türkmen halkynyň iýmel ähli iými tury, eşury ýamgyjy muhtuny Owganistan tarap aktyrlyp. Maňa degmese öýle halkyna bolsa şo bolsun diýip ýaşap oturan depemizde goýulan dikme serdarlar bar. Şonuň üçin Türkmenistanyň şuňky harby goşun şu sözüm dolu manysyna barmy diýse men ýok diýip. O barca yaraglaryny Sovet Soýuzynyň galan yaraglaryň bir bölümini ýasyň döwrüne satdylar. Owganistany, Hytaýa, Eýrany, nire islemlik döwleti, Afrika kim satyn alsa. Galanna mene şu Putin uruş başlanandan soň eskalatordan syrip süpür. Uratdylar tehnikany borçdyýar. Şuň näme tehnika bar, ony şuň aýdarýaly ýagda ýoksa o bar eskalatorlaryny barlap görmek. Onu da hiç kim ne yurdun içine ne yurdun daşının yani situasyon monitoring eden goramalan hiçbir goy verlemez. Ene harbi durumu boyunca men şunu ayıp bilecek şunku. Sağ ol Hamratda şu yerde biraz koşma sledda. Şu ne başka yurtları seyredende biz şu Türkiye devletinde yaşa otuysa şu yerde Türkiye devletinin televizyon kanallarını seyredenimizde Türkiye devletinin harbi taýdan kuwatlygy iň ýokary derejelerde tälim bilim berişem harbi ýanky harbi kuwatlygam iň ýokary derejede dip bellap geçýärler. Hem harbi ministrleri şolaryň her gün televizyon kanallarının hemmesine çykyş edip şu eskerleriň ýagdaýlaryny, şolaryň saglyk ýagdaýy şu wagtany Suriýada şu PKK dip bir terrorist bir toporlary karşı söwüş alyp barýarlar şu wagtlar. Şolary dolu arastalamak barada. Şu ýerde wepat bolan şehitleri barada da sagatma sagat
habar berip durýarlar da. Emma bizim Türkmenistanda beýle ýagdaý ýok. Halmyrada. Şu ýerde ikinji sorawymyza geçsekmi? Näme sebäpden türkmeniň mert hem gahrymан erkekleri, ýagny eskerlige ýarayan watan gowrawçylarymyz dogry we dogly derejede şo harby taýdan gulluklarını ýerine ýetirip bilmeýärler. Olar başga bir nemelerde ulanylýar da. Ýa-da paýta ýygymy diýeli goýun makdyrýamy diýdiňiz, ýaňam bellap geçdiňiz. Sağ ol soragyň üçin. Serhat, bärde aýtjak bolýandadım, kardeşim sen ýa Türkiýany gozadym da men şunu üstündeolup ýetiren. Bilmedim takyp şu wagtymdan 15 ýyl boldy, 20 ýyl boldy. Şu Azatlyk radiosynyň türkmen bolma video soragyga alşyk boldy da şu radionun başlygy menden soragy. Harby ýagdaýlar bar. Men şu taýda aýtdym. Türkmenistan üçin göreli alarlyk döwlet bar bolsa, iki sany döwlet, biri öz gany bir, dini bir, dilimiz bir döwlet, ene Türkiýe. Harby taýda. Türkmenleşgen şu taýda geçirmeli eserlerinden şu taýda uğratmaly. O şu taýda ýanky okuny okap, ýygyny ofiser bolup dolanyp gelseler, biz bir professional armiýany döretjek bolsak. İkinci tarapdanım yine de misal almaly, goşun hökmüni İsrail'i misal getirdim şu taýda. İsrail'in goşun hany azlygyna garamazdan Islamik döwlet bilen uruşmagy ukyply goşuny var, ýaragy var. Şol sahne bilen razvedkasa mişliýe hemme taraplaryň Türkmenistanyň hiç tat ýok. Men şu taýda teklip etdim. Gidin okudum bilen ýigitlerimiz şu ýerlerde. Sol döwletlerin ýaragyny özüňize kabul edin. Näme üçin Türkiýanyň baýraktarlaryny getirip hem ýerde ornaşdyran. Bir baýraktar satyn alyp bütün Türkmenistan lerdana getirdiler. Ay bize baýraktar bar. O baýraktar birji. Şeň 10 bolanydy, 100 bolanydy Türkmenistan üçin ýeterlikde bir näçe müňüsi gerek. Bizim territoriýamyzy bütünligini awadançylygyny gowrap taklamak üçin. O ýani ýeke şaýpyly ýok garby gowrançy. Enne şol sen aýtdyň ýani ikinji mesele näme üçin bizim ýigitlerimiz o etmeli işini ýa garby borcuny ýerine ýetirmän enne şular ýaly Niýatyň döwrüne ol aşawadyň köçelerini süpürdiler eserler. Gelen geçenden çilimdelep ýa bir döwüm çörekdiler. Bilen egin maşyna çelle en atat satyn almaly boldy ýoksa ýamak jalbar barlykly gezdiler bular kastı. Bir 93-nji 95-nji ýylyň görürüm. Şeňmi? Enne men o zaman şol aýtmaly ýeri bar da şuýda men ýanky parlamentde, şu men gelin parlamentde 90-njy ýyl saýlanan parlamentde harby pawon götüren ýa götürýän iki adam bar. Biri Maradan podpolkovnik Avetsony Popton, Ors milleti ýa Ukraina biljekkä. Ola bir gezek gelse beş gezek ýok parlamentiň oturuşlaryna. Ondan men öňkü harby. Ondan şu taýda näme öyle boldy? 90-njy ýyldan soň Gatken arda gelip bizim Türkmen ýigitlerimiz ama dinleýän bolsa özleri bilýän kimler. Ulug ýerini oýun çasyn taşlap Türkmenistana gaçyp geldiler. Urulup ýenjilik horlanýan üçin. Bilen sany 1000-dan 2000-dan geçdi. Ýene atalarym ýazýalar, galanlarym awny ýazdy. Näme üçin bizim çağlarymyz urulup ýenjilýär, şonuň çaresini göründi. O döwür adamlar çekinen atdy. Ondan meni ýanyna çağırdy. Niýat Kalmyratçan sen gitmesen boljak, hana gitdim Moskwada şu meseleni çöküp geldi. Onun ýanyma şol aşawatyň Wen kamadyna bir podpolkovnik bar, ýarym türkmen, ýarym özbek, bilmedim o. Orşa görülýär. Ondan şonu ýanyma goşdy, bar Moskwada şol döwür SSR-iň gorunmak ministri Marshal Emiyanky Ýazow bilen duşuşdum. Şu taýda ene meseleni çözdük. Ýanymy bir topar generalyň polkovniklerden ibaret bolan komissiýany berdi. Şu türkmenleriň urulup ýenjilen harby çastlaryny Orsiýetde, Ukrainada, şol harby samolyot bilen, transport samolyot bilen uçup bir hepden içinde ýene de bir 200-den gowrak oglany ýygyna getirdik. Ondan şu esasy da şu ullugy taşlap gaçyp gelen ýigitleri o suud edilmezden Türkmenistana galmagyny kazandy.
Sebäp olar eýem dezertir bolýar-da harby gullugyň kanuny boýunça gulluk edýän harby çatyn taşlak gaýsy. Ýöne iş ula ýazdyrman o giýanky o ulu dawa turmasyny ene şo akylly marşalakar urşu gören ýaşaly Dmitri Timofeýew o bolýar diýdi haýyş edişini diýär meselen çödýär arkaýyndy olar şo Türkmenistanyna galsyn ýöne şo Türkmenistanyň harby şartlaryna gulluk etdi ýa etdim diýip peçat goýaýdylar ýygyna gelmek gerek geldi. Şeý diýip şo taýda mesele çözüldi. Men şondan soňra şo ýylyň özüne teklip gyrdim. Türkmenistanyň harby goşun döretmek barda wapşa hiç ýerde bir deputatdan ses çykmady. Galryn men bolmady. Gören adam da şumal men emeden ýer suw reformasynyň başyn çykmansaň men saparagan işine goşulyp bilemez. Şolarym hemmesi garażdan adam bolan harby badyr pikir etmeler diýip oýlanan adam ýok. Ondan şo başardygyma görä, billigime görä, ýagdaýyma görä şu meselen itekläp Türkmen goşun döredilmeli edildi. Men şonu teklip etdim 90-njy ýylda. Bizde professional hakyna tutmak goşun bolmaly. 18 ýaşly göwgeli çağalar biz emme uruşa uğratmaly däl. Olar goý geçtin harby tälimi ýöne soňra şular ýaly uruş zonalarynda gulluk etjek ýa söwüşjek ýigitlerimiz 20 ýaşdan aňyrda harby gulluk geçen we meýletin gol çöküp men gulluga rady diýip aýlykly güllükli işläp ýörem bide ene ýanky oşun internet gitdi ýoksa ýok eşdilip durman. Amra da siz dowam edin ýoksa şu ýerde men bir ada çykyp geçmek isledim da. Şu ýerde Türkiýede 1964-nji ýylda eskerlerini Amerikada okudup şu ýerde evine eşiklerine çelliğim şu ýerde taýarlaýan ekenler da. Soňra bular öz bir esker bolan adam da şu ýerde men seredýän adamym şo öz dilinden gurrun berdi. Komandir bolan adam. Şo diýe de 64-nji ýylda biz gurduk diýe resmi taýdan hem öz başdaklygymyzy kazandyk hem Amerikada okutmaly da şu ýerde öz ýurdumyzda okutmaly öz evin eşiklerini hem şu ýerde taýarlaýly diýip özleriniň ýöretde etkin siýahy şeýle taýarlapdyrlar. Şu Türkmen Türkmen eskerleri hamradagy ýene bir zat gyzyklandyrdy da şu Rus eşiklerini geýerlermi diýip düşünýän men. Siz nähil pikir edýäňiz şo Ruslaryň evin eşikleri polislenken şeýle? Men häzir evin eşigi geçmek hem şol harby gullukçylaryny hem şol degerli we degişli derejede Türkmenistanyna ulanmak bilen meselen büyük çözeli. Şumal özüm hökümet diýip atlandyrýan jenaýetkar toparda isleri ýok. Türkmenistanyň güýçli harby goşunyň bolmagy. Isleri ýok birbirine. Täp ýerde geçdi. Eger şol goşun bar bolsa, bu bolup duran beadalatlyga garşy baş göterelmeli bolar. Ilmy bilimi ýetip ýa-da aşary ýurtlarda okap gelen ýa-ni ofiserler ýol başçylyk eden o gün nogdy men gün batdypdy ýani onun näme peýda bar Türkmen halkyna ýa Türkmenistanyň harby goru eger o näme diýärini sak görüp uruşy görüpmi ýetdi görüpmi ýaralanypmy näme bolupdy hiç taýat ýok. Beýleklere görelle bolar ýa terbiýe berer ýa tälim berer ýa. Şoň üçin ne görýäňiz Türkiýede mesela gelse hakykatdan da dogry bellap geçdi. Türkiýe öz döwrüni türk halky düşünýär ýa döwleti ýa milleti. Biz bir şular ýaly güýçli döwletden şular ýaly sapa galaly, bilim alaly, soň özümizi dikeldelik şular ýaly güýçli harby uruluşy. Gitdiler Amerikada okap geldiler. Ana şuň kun Türkiýanyň Ýewropada en güýçli goşuny, en köp sarly goşuny yaralı goşunyň Türkiýede, Germaniýada da, Inglislerde de başy iş bermedi de. Diňe Türkiýede, deňiz flotam şoň ýaly harbylarym, ana baýrakdarlarym çykyp gerek bolsa bu nerte bir ýadro ýaranyp çykaran, hem üçin ýok. Täp şu zatlary höwes bar adamlarda, hökümetde, döwletde isleg bar şular ýaly goşun saklamagy. Üçüncüden bularda düşünje bar. Daş töwreňde düşmanlar eger ýa-ni abaý siýasat bilen saklap bolmaýan bolsa diýmek güýçlen saklamalylar. Özüň güýçlüdigini görkezmek. Şonu hemine Türkiýe hökümeti edip otýar. Bizde näme üçin ýok? Näme üçin bizde okadylan, näme üçin şu güne çelip bizde ýa-ni
profesional goşun yok. O tiyirlen çağıryalı ejesmini ejesi bilen kakasy bunu 18 ýaşda 70 kilolik oğrunu agramy boýunça gullugy diýen bolsa ýygyny 45-50 kilolik süň bolup giden ýigidi alýalar bilen hassa bilen maýyp urulup ýenjilen mundan onsoň sen näp sagdy nesil aljak? Watan gorumak aňyrda dursun. O şonuň üçin diňe o bizim döwrümizde ýa-da dedawşyny diýerler. So bir ýyl golluk eden dünkü geleniň üstünde depesinde şanyp döwge, 2 ýyl golluk eden bir ýyl golluk edenin depesinde şanyp döwge. Şuň ýaly. Ýogsa aralary 2 ýaşam ýok bular. Şeýdip urup ýenjip SSR döwrüne bardy. Şondan indi bärik Türkmenistana geleni de indi sen o stary ya maladoy dälle, bu taýda sen o taýly da bu taýly. O taýdan gelen, bu taýdan gelen. Yani bir yerde bir paýşyk bolsa bir-birine aýdýar. Onsoň bir pikir edip görüň, bu ýurdun bitewligi üçin, milletiň bir bitewligi üçin. Şu ben öz gulluk eden döwrüme aýdýan sallat bolup gelemden soň onuň märeme 50 ýyl geçipdir. Şonda da şo gulluk eden oglanlar bilen dirisi bar ort häzirim ýazylşyp otyr dogan ýaly bol. Sen indi Türkmen armiýasyny gulluk edip gelenler, şumal bir döwletiň içinde bir-biriniň adyny tutýarlarmy? Ýok, näme üçin? Sebäp iýen taýaklarynyň azasy bar benden ennamyn. Ya diýilen sözüň, tiýarasy bitýär, söz ýarasy bitene. Ine şoňa ýol berýärler, döwletiň ýol başar, agzyny alardyp halkyň bular döwran sürýärler. Halkymyň şu zatlary düşünen. Ine problem şu taýda. Ondan sen eşikli mesele geldi. Han Türkmenistanyň näme pastasy öňe matasy çykýar, özler birde karbeşik tikýärler ýok. Tikýän bolsa, tikýän bolsa bagyşlaň bol. Şu salladyň türsüni tikip berýän bolmasa başga hiç zat ýok o taýda. Galan daha doğrusu ýetden geldi. Demek şol orsiýetde tikdirilýär, gyzyl pul bula töleýär. Ondan soň o taýda pagonyň maňlaýynyň şu nyşany Türkmenistanyň kynda kan boli. O nyşanlarym halkyň gollap, halkyň teklip eden nyşanlary däl. Niýasyň ýa-da piyan kellesine mi ya triyekten doyup kellesine gelen keşifleri de. Bir 5 kelleli burgut gördünüz mü? Ya ondan sonra burgutlar 5 tane yani Tiran Taypaniya velayeti şekillendiren varsa galan Tire Taypaniyerdi onu. Ananı devletin ağzı birliği ya milletin cebisligi. Yok, baştan şu zatları sallılar. Men hep şu parlamentte oturan deyir şayada. Kerkidäki parlamentler çarjygdaky çykyş näme üçin biz Kerki welaýatyny oblastyny dikeltmeli. Ozal bar eken şo. Näme şu beşikbada biz ýokdy. Niýe şo taýda hörekes. Ay bolýar bu mesele bir soňrak dolanyp gelirse. Ene soňrak diýen märemin 33 ýyl geçdi. Son gelmece görünüp dur. Hani men doğduk depem kızlar vardı erte buyurun. Akala biriktirecek böyle. Bunlar için adamların ıkbalı, yurdun tarihi, millet, hiç de kellesine gelen ne duvatıyla sebep halktan kayıtavul yok kardeşim. Yani harbi mesela eşikli meselesine ben şeyle görüyorum. Sağ ol Amrada fikirleriniz için. Şu yerde yine bir soru var da. Şun harbilerin maddi ve sosyal taýdan gorulmagy diýerdi. Şu yerde yine de şu Türkiýanyň şu harbilerini biraz aýtyp geçmek isleýänler şun şularyň harbilary Türkmeniň şu dünýäň pulu bilen alanynda $2000 ýaly aýlyk tölenýän eken şulary. Hem yatırım yatırılıyor da yatırım yapyan ekenler şularda şu harbi neme strategiýasyny şonu güýçlendirmek, şonu kuwatlandyrmak üçin emma bizim ýurdumuzda şu eskerlige giden çağçyklar aç saklanýar da maddi taýdan näde olar ähli tarapdan kösenýärler mi diýip düşünýän halda sizin pikiriňiz näde? Sağ ol. Gaty o bir wajyp soru men yurtdan çıkıp gaýdan bilen yurdun problemasyny taşladygym däl. Men ýerler botyr harby temada maňa gaty ýakyn tema. Onsoň görüp otyryn özüm golluk edemsen şu Sowet zamanynyň eskeri bilen şuun kun garaşdy ýa-da bir tarap diýip atlandyrylan Türkmenistanyň eskeriniň durmuş şertini ýa-da kazarma şertini deňeşdirip görýär. Şol döwür eskerlere 3 wagtyna gyzgyn nahar berilýär.
çörek normasama ak çörek, garı çörek, näçe kant bolmaly, näçe kaşa bolmaly, hemen naharynda 250 gram ýa bişen et bolmaly, çiğinden 300 gram galya, ýa taýýar 250 gram et almaly. Ondan bu ýa-da gök, ak, ürlü kaşa hemmesi normasy ýazylgydy, bir sutkada esker näme iýmeli. Mundan daşgary enam aýda redawoy eskere şol döwür 3 manat 60 köpük tölenerdi. Ýa-da serjantlara 13 manat 80 köpük tölenerdi. Indi şol 3 manat 50 köpük ýa 80 köpük diýänmede şol eskerin çilim pulu bilen diş pastasyna dolu ýetdi. Enatasyna hat ýazmalar, men çilim pulum ýok ýa-da pasta ýetenek. Ýetýärdi şu. Hiç olmany egine şigem awat haýsas geýse berli her 6 aýdan çalyşyp durdy. Eskerin esigem ayakkabym ýöne şu mahal soňra şol Niýazyň döwründe şu eslerden garan ıskılat taklar geýdiler, ýamadylar zat ýyrtygyny. Soň onu satyp başladylar eslerleri, ejelerini atalaryň üstü bilen. Indi şol orsiýetden gelýär, ona o şu puluny gysganyp bilemek, şol 6 aýda geýilmeli, esig 1 ýyla çekdirýärler, 1 ýarym. Gara horluk kan o taýda. Sen dogry bellap geçdik. Ene men aýdy professional goşun diýenim. Ene şu Türkiýedäki manysyn şu mahal bizde şulara $2000 aýlyk tölenýän bolsa, şu ýurduň daşyna siltepil bolup beren ýaş ýigitler ýa gullugyny taşlap gaýdan leytenantdan başlap ta patpolkowniga çeldi men bilýän. Gidip o Türkiýede hyzmatkar bolarmydyr? Ha? Ya şolam ine Türkmenistan aýdyl harby bilimi bar ýa tejribesi bardy. Näçe şolar Türk armiýasyna alnana? Sebäp ol aňyrda okan ilmi ýa harby bilim pohada degene Türkiýedäki esker bir aýda geçe ol 15 ýyl ilim alym diýen zady. Ene hiç ýyly bularda professionallyk derece ýok. Ana oğlum gördüňiz da ol öňkü mayor soraga dilen Ukrainada. Pertekläpdi. Näme diýjegim men? Pulun kursyny bilen aga ol. Onu nädip bol watanyň adyryny bilsin. 2 kursyny işleýänden bir habar. Men aýalynda $1000 aly, men $2000 aly. Nirde görüpsiň, düýşüňde gördüň monça puly. Näme ýalan söz diýem. Ene şular ýaly, ene olam şu harby gulluga, men onam aýdyp beren şu taýda halk biler ýaly. So men gullukdan eser ýykylandan soň bilýän zadym. So men gulluga dan oglanlar bar da Türkmen ýigitler praporşyk bolup. Şolon ikisi, üçüsi eser ýykylandan soň mayor diwanyasyna aldylar. Ýarym ýylyň dogan. Ölecek mi? Senden mayora yetmek için Sovet zamanı hiç olmanı gidip akademiyana kalk gelyen. Bula dünkü praporşyk, bağışlan menem praporşyk. Ýöne sen bir wuzboda ýemediýän komanda berýän bolsaň, sen bir günni komandir polkuň ornuny oturup bilmersiň. Mektep direktoryny akydip artilleriya polkuna komandir edip goýaly, polkovnik zwany ber. Mektep direktoryny çağalary okuw berip berin. Ine akylsızlıkla atmış. Ine Türkmen armiýasynyň başlangyjy şondan başlanyp eder ýykylandan soň. Niýaza geregem şodur şey armiýany dargatdy. İşläjek adamlar ýok etdi. Men näçe de gaýtdym. Ine bizde bardy Anamrat Sultan Owansan gulluk edip gelen polkovnik. Onu başta sakladı naçany ştab edip, soňra mana türmäge basyp goýberdi Niýaz. Ilya Weljanov ba ýeke Türkmen SSR-iň baş ştabyny gutaran özüm general leytenant. Hok goýberdi. Minskden Belarus SSR ýykylyny men ýanyma geldi, kömek etmen eger kabul etseler men minister obrony bolup işläň gorunmak minister bolup. Ine etçek atlama. Ýazdyym 8 lista ýazyp mana gorkady ene diýdim şonu akydip ertediýdim ýema. Mezliýetiň başlygyny Tahat Nefes Murat Fogowşuraly. Ondan soň netije şu taýda çözdüler. Menim çağırlary elbetde diýip. Ana gowşurdy. Çağırmady ýok, hiç adam ýok. 2 günden soň meni eşitýän bol. Bir ýeme minister obronyň ýa-da wezipesini gorunmak ministerine ol ýa-da bir öz owadaşy Niýazyň alkogolik KGB başlygynyň orunmasary şonu goýupdyr Niýaz. Bilem ýygyna gitdi, ýüzüne urlanýarlyk bol. Soň on näçe ýyldan soň Türkmenistana gelmesini Türkmenistan'ın ilçisi edip belläpdir ýemede. Belarusy, ýoksa Belarusy da Ilya Weljanov. Ene
baş akademiýany gotaran ady belli general Türkmenistanyň ilçisi bolup işle Belarusda. Şo Belarus traktorlaryny satýa ary şäkde durup şolary kömek edýär Türkmenistan. Eni traktor satýançy boldum. Ene şeýdip kadrlary ýere sokdular. Ýok etdiler, galyny ýurdun daşyna çykaryp bana bolgusuzca kär berdiler. Ene harby ulluň işi şo taýda gaýtdy. Men şoň üçin ýa-ni byjaga arlaja mulaja goşun bilen bile döwlet saklatmady ýa ýurt saklatmady. Ünsverýän ýok, şuny üçin. Beýnansagam şeýle kardeş. Sawal hamrada ine şu ýerde şu harbylaryň bilimi we tälim taýdan şolaryň hiç bir mümkinçiligi ýok da. Yine de şu Türkmenistandaky şu wagtky harby diýip özlerini harby diýip ýörenler şolaryň nähili tehnikalardan mysal üçin sapak öwrenip biljekler şolar. Çuň tehnika barmy Türkmenistanda? Ýoksa ne daşary ýurda çykan iş bir çörek pulsyny gazanmak üçin mysal üçin Russiýa zada giden ýankyal mayor diýip ogun çykyş eden ana Ukrainlere ýesir düşen o adam şolar ýaly bir düşünjesiz, terbiýesiz hem bilimsiz, tälimsiz derejede uruşa uğradylyp otyrdana. Şu wagt şo meňem oglumyň başyna gelen şol özüm şahsy öz başyma gelen oglumyň 10 günüm tälim berilmendir da şolara. Hatta awtomatyň nämedigini bilen olar. Ýoksa Türkmenistanda 2 ýyl gulluk etdi. Hatta şol Türkmenistanda harbi bir institut vardı. Şo ýerde gulluk etdi. Şo harbi institutyň içinde gulluk etdi şo çağa. Emma hiç ýyly ýarag ulanyp bilmedi. Hiç ýyly ýarag eline alyp görmedi şo çağa. Ýene de Moskwa iş diýip gaýdan şo çağa. Ýene de 10 günüm tälim berilmendir da şoň öz ağzyndan duydum men. 10 günüm bilim tälim almandyr şo çağa. Emma uruşyň oduň okun içine uğradyldy. Şu ýagdaýlary nähili seredýäňiz siz? Ben onun kardeşim öwten ağırly, ýüregi ağırly temandan başlaýly o ihlas barady. Hakykatdan sen ejeti bolup aýdyp oturdum-da 2 ýyl gulluk edenni eline awtomat görmedik, ýeke ok atyp görmedik oglany. Orsiýada işe barana aly ýollarla kontrakty gol çekdirip urşur diýär. Almal pulna malanak berilmeli zaten berilenak onu indi. Bar garaşyan zadımız uruştan tamaman başını alıp on kennam avat bolup o öne toprağını sizin yanınıza dolanıp gelse men adına şonu ardu ediyen ya delege ediyen yönü uruş otaydı bomba adam ya millet saylana kana her gün Orsiyet taraftan ölýärleň sany 1500 adam beýwedildi pesende. Gün el öňün Trump aýtdy, şol Ukraina Orsiyet Ukraina urşunyna Orsiyet tarapdan ölülen sany 1 milyony golaýlady. Ya 1 milyon diýip aýtdym, 900 000 diýip. Ukraina tarapam 700 000 ýeterlik diýär. Ene iki tarapyň ölüleriniň sany ene 1 milyon 600 000 parahat durmuşlar. Yaralanlarım demek yani başetta köpeldeýin demek 10 milyona goly adam göni ejir çeken şu uruşda. Ýene de gör onlarça milyon adamyň öýü ýykyldy, öýde de uzarsız galy, watansyz galy. Bilen bir başlygyň tragediýany aňyrsy ente çykarýalymda görnür ýanynda. Ýöne Orsiyetdäki bolýan ýagdaý ana videoda goýulypdyr, özüňden belki görýänsiňiz. Olar şo yaralysy bar, yaraly ýörep bilmän ýörep pişekli ýörep berelerim ýene de şo gospitaldan çykaryp uruşur diýär. Meselem. On kennam awat barda görüňem ýok. Olaň içinde de bir topar men ýaşymda menden bir kişirek şo pullyk diýerler. Onsoň biz diýär, ýeme orsoň propaganda biz watanymyzy gorýar, biz Ors dünýäsi näme plan tutsakan, öňkü uruşy biz ýeňdik. Öňkü uruşy belen sapanan Ors ýeňine bütün 15 respublikadan ibaret bolan Sowet halky ýeňdi. Nämesi? Onu göne aýtmaly. Şo sahne bizim türkmenlerimiz. Onsoň şol uruşda hiç kim pul üçin gidip uruşan ýasa goşan ýeri ýok. Janlaryny şeýle watan üçin berdiler. Bula pula tutulan naýomlyk hemmesi. Diňe pul işleýärler.
Şu pul hıwwasy bilen murşak diýerler. Ay beýlekiler ölür men diýerler galan we gelir niyet bilen. Ýöne o niyet kimde mümkinçilik bar. Bular ýaly ganyp şu ýerde. Ana ýagdaýlar şu realiýada esasan bizden şol düşülen ya uğradılan yer Kursk velayeti Orsiyette Şumal Allım merdimese göçler gidip bu gece gün. Inni sen şu tayda soral verdin da yankı bizde profesyonel koşun yankı şuun kuğun yağda göre bizde yara var mı? Yok. Niçin yok? Birincene hükümet deyip atlandırılan cinayetkar topar bir köpük artıkmış şolara karşıladı gelin. Milyardlap dolarlap iyi botylar ýöne halkara wagörlene. Sosial ýemede terde ya ulgamda urawa görülmeýän zat şäherleriň owalan içi ýetimiyet ýerden dolu kaddilerçilikge gedaýçylyk edip berin. Olar näme üçin harbasyna pul sarf etsinler? Şuun kun Ýewropadaky bar bolan tehnikan türkmenleri mugdurudamyzda da şunu ullanıp biljek eser ýok. Näme üçin? Bularda değerli ve değişli bilim yok. Harbi bilimem yok. Dünyevi bilimem yok. Öz dilini arası Türkmen dilini doğru gürlap bile edebi dilini bilen Türkmenem yok. Çünkü hemmeciklarda kaşettiler. Bunu Türk dili bilenem garıştırdılar. Ors dili bilenem. Häzirim ýene de ors üstüne önközünün üstüne gelip beni şu mahalkı wagtda soňky şu ýyllar içinde uruş başlar we Türkmenistan 30'a golay urus dilini programmalar var. Videoda, televizyonda. Näme üçin ene dilimizde ýok programmalar, sizin aýdyşyňyz ýa hiç bolmany seni gürletsinler. Ya Türkdäkiler gürletsinler. Mysal hökmüne, göreli hökmüne. Ene bizim şuňal harby Mehmet var. Ene harby çatlamyz var. Ene eskerlemez. Ene eşigi şulaň ene üçünçüligi, ene şulara jaý berilýär. Ene şulara mülk berilýär. Wepat bolsa ýygyna galalar pensiýa tölenýär. Bizim kilen cesedine merenatlara kawalydy. Ýa-ni onsoň kim howes bilen Türkmen armiýasyna gulluk etsin? Weýran etdiler. Biz indi şumal daşyndan müň adam gelse şulaň hemmejik planny ýesirdi özleri. Garşy durjak adam ýok. Kim gidip bu haram tohum üçin janyny gurban etjek? Barmyşa eliňizi galdyryn haýdyn. Ýal ýagalaryndan galan. Olara maýam gaçyp başladylar hem ýurdun daşyny. Ýetişibilme. Gaçyp berin. Erteden gulaňyzdan çekip ýurdun içine getirjek halk tapylar. Ýöne ene harbalaryň şuň ýaly gözlüğüni ýagdaýy bar. Onun üçin şuň kun şu zaman tehnikanyň bereniň bilenem olar ullan bilmeýär, olar üçin bir duran demir. On knopkalaryna basmalar. O taýda kelläňi işletmer, o taýda kompýuterden bas çykarmaly. Müň sany derdi bar bu tehnika. Dogrudur çözülmeli. Şoň üçin şu maşa Ukrainadaky eskerler şular ýaly dronlar, raketler, beýlekler ullanmak üçin ýa harby tälim şonuň atýan ýaralan ullanmak. Ýewropa akadip 4 ay 5 ay gerek boldy. 1 ýyl öwredýär şu samolyot sürmegine çeldi. Men sana diýen men o näde sürsin onu ýa men seni atsyn. Bizde şoň ýaly goşun ýok. Atda aýtsyn ana günnägde men plan ýara ullanıp bilýän men ýetir hökmüne. Çykaýdym şuň erti görkezin çykdyn öýle atsyn. Menim seredeýin gapdalyny. Şoňky dogry bolsa men telpek goýyn şoňa. Ýok. Armyda bir zat bar harby gullukda kardeşim. Men eden gaýtala diýer. Komandir. Şu orun kömekçileri, eskerleri, paçinyonları, şu komandir näme edip bilýänmesi başarylan şolary medaýmeli. Ýöne komandir erre bolsa, iki erini susal. O eser näme öwrensen onu. Ene bizim gül ýaly şol ofitserlermedi ene Kölünçkad ozalan biz köpdäler, ýurtdaşlar. SSR ýykylmaka men ýörüýtip ýa informasiýany alyp, ýapyk informasiýa da ýöne şuň kunaýdan diýen ýok. Men ozalam aýtdym. Şu SSR ýykyljak bu wagty Sovet armiýasyny bütün SSR boýunça 10 respublikanyň içinde gulluk edýän milleti türkmen bolan jemi 345 tane ofitser bar. Leytenant, kiçi leytenantdan başlap ta general leytenanta çeldi. Ene jemi 345. On näçe Türkmenistanyň içinde, näçe Orstiýetde, Ukraina, Belarusiýa, başga döwletlerde olu gala, şu gala niýat bolar şert öğretmedi. Ne kwartira berdi, ne iş verdi, ne pul verdi.
Ene içine akılar beýleki milletleri mene göçüp ýa gaçyp gitdiler Türkmenistan. Kime gerek? Din hawa galylar orta tarapynyň ol emeleri, serhetçileri. Ene olaňyň köpüsi ýa-ni şol Leningradylar. Şo onu hem çynlarly şol Niýazyň döwründe Owganystana terek geraýyn gatdan diýerler bar. Ene şolardan öz muzdan alyp şo alan puluny da hana emede Leningradda 3-4 komnatly bir kwartiramy, köşkmi şonu gurdular şol orta ofitserler. Olam hakykat. Bulan elinden tutan adam boldymy? Ýok. Öz türkmen atyp öldürdiler. Bir 5 gram terýe üçin ortalyň elinden tutan ýok, şo döwürden. Şuňkunam hasap soran. Zato on ornuna enne Leningrad bilen Aşgabat dogan okaşandyr. Leningradyň orrum orta arasynda türkmen halkynyň jellaty ol general Skobelewiň ol emesi. Heykeli dur. O gög asmanaga. Barana doganyň bagşy. Bilermi? Ýa-çy aýtsaň gurrunkan deýrens bilen gargynç kardeşim. Şu taýda türkmen armiýasy barada bir jinnet geljek öwgülse daýda real bolsa men aýtjak, men öz halkymyň ol. Men şu pagon göterenem. Ýöne şol ýok, ýene bir gedip ýok. Ina şeýle biziň gelip düşen şu ýagdaýda ne şu harby gullukda gelip düşen çukurumuz şol. Hemme zadyň gurrungyny diýär, mezliste de beýleki ýerde de başga toporlarda da programmalarda da ýöne harby gulluga degilýän däldir. Men oňa da düşünýän sebäp olaň üçin harby gulluk eden adam ýok-da harby gullukdan habarly ýa tejribeli ýa geçmişi bilýän. Ene Sonçynam ana ýerde ýaty türkmeniň goşunam özüm döwletem serhedem. Sağ olun Hamrada. Ine şu ýerde şu Türkmenistanda 2024-nji ýylda şu bize bir anyk maglumat gelmedi da ýöne Owganistan serhedinde näçe sany türkmen eskeri ölüpdir. Şu ýerde bir çakmışyk bolupdyr da şu ýöne, emma şu ýerden bize anyk bir maglumat gelmedi-de o ýurdun daşyndan geldi. Şonýaly biziň eskeri giden çağçyklarymyz näçe 90-njy ýyllardan soň hasam köp ölüm ýitgi köp çekdiler. Sebäbi 90-91-nji ýylda ýa garaşsyzlygymyzy aldyk diýip ağızlaryny köpürçikledip neme gür televizion kanallarda çykyş edýärler da. Şu harbylaram nemelerim, emma şuňky şu ölenlerimiz hakda da hiç ýeli anyk bir maglumat çykaranaklar, ýüge çykaranaklar. Hemen neytralny, garaşsyz bir ýurt bolýan bolsa, näme üçin Russiýada her ýylyň 9-njy maýynda parat geçirilýär. Şo ýere uro diýerler da. Bir göz üçinmi, ýa-ni esker diýip biziň şu eskerlerimiz inha biziň harby taýdan biziň kuwatlygymyz diýip özüni görkezmek üçin ýalan bir neme bilen etüt bilen şo ýere uro diýerler da. Neutral bir ýurt bolýan bolsa, eskerleriň öz içinde, ýurdun içinde ýa-ni tälim berjek harby işlerine ulanjak men pikirimçe. Şu ýerde Hamrada şu ösen ýurtlarda has harby taýdan harby strategiýasyna her bir ýurt özüniň şu watan gowrakçylaryna iň ýokary derejede baha berýärler, ýokary derejede çykarýarlar şonu östürmek üçin. Sebäbi haýsy bir ýurt bolanmada şu harby taýdan güýjüň, kuwatyň bolmasa o ýurt däl diýip pikir edýän men. Siz nähil pikir edýäňiz? Gepleşigimiziň soňuna geldik. Öz goşak aýyrjağymyz bar bolsa Hamrada başladyna. Doğru belläp kardeşim. Özüni siýleýän, öz halkyna hormat goýan, öz döwletini berkarar edýän hökümet elmeden öz goşunyny güýçlendirme terde ýa güýçlendirip taklaýar. Elmeden birden bolmasa birden şolary ýagdaý ýüze çykany öz halkyny goramak üçin. Bolar o ýagdaý bolmaz ol. Ana ikinji jahan uruş tamamlanany bilen dünýäde uruş otarana gidip durar. Bir otaýdy, bir butaýdy, bir o çetini, bir çetini dünýäni ana otlap durar. Ertine boljak olan bellidir. Biziň kilen bolsa alada sana da dünýäni suw alsyn o Berdi Muhammedowyň topugyny da ýeten.
Şoň üçin daştawrakdakylar eýem ana millet sanyny şoň üçin gyrlyp guturup gitip barýar. Genosit hakyky gyrlyk ene ajala buyurulan millet diýip şoň üçin aýdy. Seredin. Şu SSR ýykylanyna Özbegistanyň 17 milyon ýylat bar. Bizde de 3 milyon 900 000 diýeli oňup 500 000 şu 2 ýylyň içinde göçüp gitdi. Kim bolar? Ortlar, beýleki milletler öz ýurduna gitdiler. Har bola. Ana şoň üçin de 3 milyon 400 000 adam bardy. Şonça da ýok. Özbegistan ýa 40 milyona ýetip barýar. Şoň, ýöne hiç dat bolmasyn, uruşturmasyn, ýöne ertesi özbek goňşularymyzdan bir zat ırsarap ýa gahar gelip, o Türkmenistana uruşylan näse şolar tübeteke diýse telpegi bilen Türkmenistana urup ýykýarlar. Ýara ullanmak gerekler. Şäp bizde şuun harby ordan sen aýtsyň ýaly strategik liniýa ýok. 5 ýyl, 10 ýyl, 30 ýyl, 50 ýyl planlaşdy. Zato olar aýdyp atalagy. 50-nji ýyla 2050-nji ýyla çelip biz plan etdik diýe. Näme diýär? Şunun halkyň aňyna goýýarlar. Siz 50-nji ýyla çelip bize tabiň mortyňyz, ine biz atalagy soň aktyr biz dolanyrjakdyr diýär. Näme plany ol? Hani aýdym bizim göreli. Näme plany? Diňe öz ağzyna bakmetmek üçin şuundan halk çoňa uğraşdyrýar şo söýde. Munam alyp göterýän ol ýeme wagt. Aňyryp beren toý başlary. Ene gece günni. Ta bolun şaşar paýyň üçin. Paça diýip tutýarlar adam. Ol ýeme bir daşary işler ministeri var. Reşit Mered. Ozal niýatyň öňünde egilip epilip ýatyrda atamyz diýip. Inne hana 9-njy ýemede ýanwarda çykyş eden Gurbanulla sen milletin atasy diýipdir. Indi mende soragy bar Reşit. Sen näçeden ataň bar? Ol dogran ataň, öz ataň ýa bir iki ataňam sen sallançaň uğradymy Reşit? Sen ataň diýer bir halkyň öňüne çykyp öz ataň ata diýdiňmi sen? Indi ol sana ýa bu edip pewer bolasyny saklap bererler, ýaranjaňlyk edip beýdip halkyň önüne näme çykýar? Ene şular ýaly ýaranjaňlardan ibaret, şular ýaly jenaýetkarlardan ibaret, hökümrewarlardan ibaret, diýdim zorlardan ibaret döwletimiz bar. Harby gullugy şulan bir elinde saklap oturan jinni wanja bir kiçijek bir ýemesi, atributy. Ady bardy, öýdi ýok. Ene oşunyň. Ady bardy, öýdi ýok kardeş. Onun için bu taýda agyz zorlup onu eýdiň, muny beýdiň, eýseňiz düzeler. Ýok. Seňe täzeden tekilep, täze Türkmenistan gurularyny bir konsepsiýanyň täzeden urmaly. Mene Türkmen oglanlarymyz, çağalarymyz hana okujak bolsa özde ene diline goýrak hany Türkiýede okusunlar. Ýok, ingliz dilini bilýän niseler öwrenip gidýär. Amerika var, Angliýa var. Haýsy döwletiň harby strukturasyny okujak bolýar. Döwletiň gaznasy şolary üçin etmeli. Hemme taraply. Edewati beýleki döwletler bilen etmeli şonu. 50 trilyon dollaryň üstüne oturan milletin göz gyny halyny mene bilemek näme diýip aýtjak. Men şoň üçin aýdym, bir Türkmenistany däl hany. Düşünür ýalylar, akly ýerinden adam kabul edip bilmeýär. Şu borup duran jenaýetler. Mene gysgaça şonu aýdaýyn kardeşim. Bir soragy bereýin. Hani? Ne Türkmenistan şu harby bölümlerinde edilýän jenaýetleri, zatlary ortağa çykarýanlar var. Ýöne bu zatlary ortağa çykarylanda adamlar diýär ki bu edilýän jenaýetler harby syr. Şo harby sırlary ortağa çykaran hem halkyň dönegi diýerler. Şolar barada näme diýip biljeksis? Aha, gaty gyzykly bu soru. Jenaýet edýän hökümet şu jenaýetlerde helakçylyk uçurýanym, ejer çekýänim, ölýänim, bitýänim, yaralanýanym. Ine halkyň ogullary bular en atasy bir zat diýip oğluna kaçypdy ýa şu harbylaryň içinde biri baş götürse näme üçin beýle zatda bolýar diýdi. Bular dönüp bolýar. Düşýänizmi? Bular bir diýerler bu däl hany diýip. Bir ýeme akyl bilen akmagyň orny çalyşdylar. Ine akylly edilmeli iş, şu jenaýet bolan ýerine bizde barda şu döwür harby tribunallar bardy.
O gırazdan adamları yayrıdılmasa da şu garnizonu hem askerler, ofisерler yığınıp cinayet ederler. Şu tayda harbi tribunal suud ediyor. Hani bilen harbi tribunal? Aydın. Harbi tribunalıyma şu harbi suud bilen harbi prokuratura. Hey estiniz mi, gördünüz mü bir? Aydınlı mı? Ondan şu bir harbi çatsa edilen cinayete berliyan baha yankı cezasına göre cinayetine göre berilen cezanı beýleki harby çatlara prikaz bilen uğradylardy. Şol prikazlarym pastrayene diýdi şol harbylaryň ömrüni guruluşyny ýerden stroýe gelenini son okap berýärdi. Ene plan harby çatlar şol real cinayet boldy. Ene şol cinayetçiňem ene plan redawoy leytenant mayor cinayete çekildi. Ene şolary berilen ceza şu diýdi. SSR döwründe edilýär da şo zatlar. Näme üçin soňky 35 ýylda edilen? Täp bilen jogap beresi gelene halkyň ogly bular üçin ol bir itde guşda hak hukuk bar bolsa eskerlerde hak hukuk ýok. Urlup beňjil korlun ana şoň üçin giden 80 kilo ýigit öýüne 50 kilo bolup gelýär. Näme keypine korlun näme taýdy. Ana şoň üçin biz zatlary giýýärleriň sebebi şundan ibaret. Ýöne bolmalysy hökmany şertde harby tribunalar işläp durmaly. Hey barmy harby tribunal eşitdiňizmi kardeşim? Ya yurtdaşlar ýapsyn usta bar şol harby tribunal sagat ýaly işläp durýan bir plançy ofiser eden cinayet üçin ceza çekdi nämetdi. Ýok. Ondan şo bolmadyk ýerde nerden harby guruluş boldy? Näme o taýda hukuk bolsun. Eskeriň hukuky bar. Diňe on hukuk bar, hukuky watan üçin jan bermek değil, on ýaşamak hukugum bar. Ana? Ýöne sen ölýän çam gurulga dördün gerek bolsa ölersiň ýöne sen hiç ýyl hukugyň ýokdyk, men ul derejesinde ulan sana maýyp edip ýurduny uradýar. Olam ýöre çetildi. Soňra şolardan bir iýdili bir sagdy nesil dogmadan ölmesin, ýetişmesin diýip. Şoň üçin aýdýan men biz bir azaly buýrulan milletdik. Ýene de arasynda bir çorba çykararlyk millet ýurdun daşyna çykyp birazjyk öwrenip aýaga alyp başlap ýurdun içine näkirden hiç ýyl kömegem ýok, deregem ýok. Düşün ýagdaýyna da düşünüp bilen köp berdi adam. Şunça diýse. Ana harby ulun ýagdaý şeýlere Sağ olun Halmurada gowy pikirleriniz üçin. Şu bizim harby taýdan her bir ýurdun öz mukaddesligi bar da. Şo zatlary biz geljekde hasta öňe çykaryp hasta östürmeli diýip pikir edýän men şu ýerden. Sebebi harby taýdan güýçli, kuwatly bir döwlet bolsaň, ol hemme taraplaryň iň esasy meselemiz harby taýdan güýçli hem kuwatly hem bilimli bir ýaşlary hem östürip ýetişdirmeli diýip düşünýän. Sebebi başga ýurtlara seredenden Ukrainada da televizyon kanallarına seredip istana sosyal medyada görkezip durlar. O milleti ýanky ýaşlar drone öndürüp, drone işletmäni, drone öndürüp, ýaşaňa meňdeş ýaraglary öndürmäni öwrenip, okap bilim alyp Angliýada bolsun, başga bir ýurtlarda okap bilim alyp gelen ýaşlaryny hasta öňe çykaryp östürip oturlar. Bizim hem ýurdumyzda netip bolsa geljekde şu geçiş döwründen başlap şu harby kuwatlylygymyzy hasta östüreriz diýip umydymyz bar da Halmurada. Şu ýerde başga goşak aýryjyňyz ýok bolsa gepleşigimiziň hem has soňuna gelberdik. Dinlesekmi? Birjem üstüne goşan ýanky sen aýda. Ozal aýdypdym da şol bizim harby tälim almaly ýurdumyz ilkinji nowatda Türkiýe hem dil tarapdanam, din tarapdanam, medeniýet tarapdanam bize iň ýakyn döwlet. Gelejegimizden Turan bilen baglanyşyk diýip men pikir edýän. Onsoň ikinji tarapdan ýaraglanşyk meselesini şonu ullanmakda tejribesi şol döwürden bäri bar ýanky Israil. Onun hata taky Mossad bollugy täp bilen kilen ol niýat döwründen bäri o ýurda bu ýurda gaçyp giderler bar pulagyrlar. Ene şolar antowullugy bar da şolar Mossad diýip bizden şolar real bollugy öğretmeli. Gaçyp gitjek ýerleri ýok, öýleri bolmasa çağırıp jogap ber. Ýöne halkyň agdyndan kakyp alyp giden ırsyny
buları arkayn ýydirmek türkmen milleti gelecekdi. Men şey diýip düşünýär. Üçüncüden, ene bize şol harby gulluga iň uly kömek berebiljek şu Ukraina. Ukraina halky ene 3 ýyl bäri söwüşip otdy. Dürli ýanky ýaraglar ullanyp bilýärler. Gidip bir taşar döwletlerde okap geldi. Bularda gaty uly tejribe bar. Şo sahne şol söwüşçileriň arasynda Ukraina tarapyna gulluga edip beren ýa söwüşip beren türkmen ýigitlerim bar. Sonra ben nämen görýän bir uruş diýilen zat uzağa gitmez. Irde işte tamamlanmary bar. Ondan soň Türkmenistana gedek gelenler görýän Türkmenistanyň bir bölegi häzir Rusça gürläp bilýän bardy. Ya terjümeçi boljak. Şol Ukrainalardan ýa-da bilermenler getirip şo taýda Türkmenistanyň öz toprağyndan hem Türkmenistanyň getirip Ukrainada bulara şol ýanky Ýewropadan alynan ýaraglar boýunça tälim bermek mümkinçiligi bar. Aty uly. Onu wagty gelende hökümet ara gürleşiklen gatnaşyklan esasyny döwlet ara çözülüp gitjek ýeri ýok. Bu ýöne Amerika uzakda Türkiýe bilen Ukraina golaýdy men şonu aýtjak. Sağ bolun dinleýäňiz üçin, çağırýanyňyz üçin, ýurtdaşlar oturuň oýlanyň pikirlerini özüňize gerek netijeni çykaryn. Näme pikiriniz bar bolsa şu gepleşiňe şahyny kommentlerinizi ýazarsyň. Ajahan kardeşim çağırýan üçin sağ bol. Abdurrahman senen sağlykda görüşelim. Sağ olun Hamrat ağa. Şu gepleşigimize gelip gyzykly öz pikirlerinizi ýetireniňiz üçin mehriban vatandaşlarymyza da şu gepleşikde bir azajygam bolsa şu özlerine bir alyp bilseler, biz bilen pikirlerini paýlaşyp bilseler, şu gepleşigiň aşagyna ýorumlaryna da ýazyp bilerler. Sağ olun eziz vatandaşlar. Sağ olun. Gelecek gepleşiklerimizde görüşýänçä hoş sağ olun.